Berdimuhammedow diskoteka gurady, DJ-lik etdi. Wasypçylar prezidenti öwdi. Tynçylar utonny. 27-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow täze ýyl bayramy münasibetli Aşgabatyň Midan täzirçilik merkezinde gurulan döredüjülük dabarasyna gatnaşdy. Dabara hökümet resmiýleri, sunugy diýişgärleri diýilýänler we beýleki mihmanlar gatnaşdy. 1 sagatlyk çäräniň dowamyna döwlet baş tutany saz çaldy, DJ-lik etdi. Erkediýän saz gurallarynyň aýratynlyklary barada ýygnalanlara leksiýa berdi. Hökümet resmiýleri joşup tans etdi. Sunugy diýişgärleri diýilýänler çykyşyň dowamyna ör turup el çarpdylar. Ýyly-ýylyny arkadaga şöhrat diýip gygyrdylar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary bilen gurrundaş bolan ençeme Türkmenistanly ýurtdaky ýeti ykdysady krizisiň fonuny döwlet telewizionyny görkezlen çäräni utonç bilen gahar edip görmänliklerini aýtdylar. Çäräniň açylış bölügini döwlet telewizionynyň siziň üçin körpeler gepleşiginiň alyp barjysy Aşyrdäde Aşyrmurat Gurbanow alyp bardy. Dawaranyň başyny ol baş egip prezidenti täze ýyl bilen gutlady. Soňra sahna Berdimuhammedow çykdy. Şu öleň başlady. 1, 2, 3, 4. Prezidentiň ýerine ýetiren aýdym saatlaryna ýygnalanlar tans etdi. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gülşat Mämedowa suwda pudugyny gödäwçilik edýän vice-premier Çary Gylyjew we beýleki hökümet resmiýleri tikki şemke potdüşaly hökümet wäşileri bilen deň durup ellerini asmana galgadyp bökçökläp tans edýän ýagdaýda döwlet telewizionyny görkezildi. Adamlar öz günlerini zordan görüp ýörkäler ýokardaky ministrler, başlyklar tans oýnaşyp mesgünne ýaşaýarlar diýip bir ýerli synçy dawaradan soň Azatlyk radiosy bilen gurrundaşlykda gurrun berdi. İlkinji saatdan soň prezident assaly mara kesme berip öz eýçiligine saz guralaryň aýratynlyklary barada ýygnalanlara leksiýa berdi. Saz döredüjligini değişli track, sample, remix ýaly adalgylary agzap geçdi. Dawaranyň dowamyna Berdimuhammedow aýdymçylar bilen birlikde özüniň döredünni aýdylýan aýdym sazlary ýerine ýetirdi. Finçilere göre diskoteka howasyny geçirilen dawaranyň dowamyny sunugy diýişgärler diýilýänler sahnada üýüşüp tans etdiler. Ýyly-ýylyna gezekli gedegini prezidente baş eýdiler. Bular halkyň gedaý aç gezip ýörenligini bilip hem içiňiz ýansyn ýan ýaly konsert geçirýärler diýip Aşgabatly synçy dawaradan soň Azatlyk bilen gurrundaşlykda aýtdy. Dawaranyň soňy sunugy diýişgärleriniň mikrofonyň başyna geçip prezident barada aýdan öwgüli sözleri bilen utgaşdy. Olar synçylary göre hamala prezidenti öwmekde ýarışdylar. Köşk şahyry Şaguly we Berdimuhammedow ýaýlalaryň ýüzüne, daglaryň düzüne meňdetdi. Ol ýylanyp gelýän 2020-nji ýylyň Berdimuhammedowyň kydygyny öňe sürdi. Jemal Sapar we Berdimuhammedow gözleriň görejine we şuňa meňdeş beýleki zatlara deňedi. Biz şular ýaly o dön dünýäni bize bahş edip oturan arkadamyz. Hiç bir ýurtda ýok. Bular ýaly gözellik. Adamlar halis ýadydylar. Ýöne bu bolýan zatlara hiç ýyly çäre tapdyrmaýar. Adamlar özleriniň ýokardaky oturan adamlaryň oýnawagyna öwürlendigini aýdýarlar diýip Azatlygyň habarçysy ençeme Aşgabatlynyň sözlerini getirdi. Geçen ýylyň soňky 2 gününe Türkmenawatdaky sowda merkezlerine alyk harytlarynyň bahalary gymmatladyldy. Daşary ýurtdan getirilen we odal 18 manatdan bolan towuk gutlary döwlet dukanlaryna 30 manatdan we ondan hem ýokary bahalardan satyldy diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär. 30-31-nji dekabr günleri etin kilogramy odal ortasy 30 manat bolanlygyndan hiline laýyklykda 70 manata çenli ýokarlandy. Aýdylmagyna görä 2019-njy ýylyň soňky 2 gününe balyk bahalary hem gymmatladyldy. Kepir balyklarynyň kilogramy öň 35 manatdy. Emma ol bayramçylyk saçagyny bedeýän adamlara 60 manatdan düşdi. Olal 1 kilogramy 50 manatdan satylan lakka balyklarynyň kilogramy ýöneköy maskallara 80 manatdan düşdi diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Şeýle dol süýjü kökü önümleriniň tortlaryň bahalarynyň ýylyň soňky 2 gününde azyndan 30% gymmatlandygyny habar berdi. Mar vilayatynyň ady önümleri 30-njy dekabrda gymmatlady. Kilogramy 18 manatdan satylan bananyň bahasy 40 manata çykdy. Üzümüň kilogramy 5 manatdan 20 manata çykdy. Beýlek bögönümler 3,5 metre gymmatlady. 20 manatdan satylan arasaragy 27 manata çykdy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Şeýle de marda hindi uşunyň etiniň her kilogramynyň 50 manata çykanlygy, sudak balygynyň kilogramynyň 30 manatdan satlanlygy habar berilýär.
Bu gymmatlaşyk bayramçylyk sebäpli bayramçylyk geçdi hemme zat öňkü nyrkyna gaýdyp geler öýtdik. Emma soňky 2 günne bahasy arzanlayan zat görnenok. Nyrklar şol ýokarlanan ýerine galjaga meňzeýär diýip bazarda kaljylaryň biri habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ýaşaýjylaryň köpüsi bu gymmatlaşygy hem bayramçylyk hem de aýlyklaryň ýyl başyndan 10% ýokarlanma bilen baglanyşdyrýar. Türkmenbaşy we Newtag şäherleriniň söwda merkezlerine ýylyň soňky 2 gününe alyjy adaty günlerdäkiden aşa kän boldugy bu ýagdaý harit ýetmezçiligine alyp geldi. Çörek we et önümleri günüň ikinji ýarymyna tapdyrmady. 31 dekabr günü öýlen ýerli wagt bilen saat 2-den soň pomidoryň 1 kilogramyny gök bazarda 12 manatdan alyp bolsa beýleki bazarlarda 14 manatdan satdylar. Ortiýetiň Ulpress Runeşri täzeliň oňy ýerinde Ulýansk regionunda Türkmenistanly studentyň umumy ýaşaýyş çaýynda öz watandaşyny pyçaklap öldürenligini habar berdi. 29 dekabrda Ulýanowskiň Agrar Universitetiniň Oktyabrsk owatyndaky umumy ýaşaýyş çaýynda 1-nji kursyň 22 ýaşly studenti öz kursdaşyna pyçakly hüjüm etdi. Yaralardan ejir çeken şol ýerde ýogaldy. Hüjümçi ele salyndy, jenaýat işi gozgalyp ýeslapky deriňew barlyklary geçirilýär diýip Neşir Ulýanowsk regionynyň deriňew organlaryna salgylanyp 30 dekabrda habar berdi. Ulpress Runeşri studentleriň Türkmenistanyň raýatlary dygnaýdýar we olaryň bir otagda ýaşanlygyny konfliktin olaryň öz arasynda kitap için tekçeleri paylaşyp bilmänligi sebäpli dörenligini habar berýär. Ortiýetiň Ulýanowsk regiony boýunça deriňew komitetiniň web saýtynda 30 dekabrda çap bolan maglumaty görä 2019-njy ýylyň 29 dekabrda Çerdaklinski raýonunyň Oktyabrski şäherçesiniň umumy ýaşaýyş çaýynda adam öldürmekde guman edilýän öz tanyşy 1-nji kursyň studenti bilen dawanyň gidişinde onuň döşüne ýekdek pyçak urup ol şol wakanyň bolan ýerinde ýogalypdyr. Bu resmi maglumatda adam öldürmekde guman edilýäniň we onuň pidatynyň raýatlygy barada hiç hili habar berilmeýär. Maglumatda Çerdaklinski raýonunda 22 ýaşly studentiň öldürilmegi boýunça jenaýat işiniň gozgalanlygy we bu jenaýaty etmekde onuň umumy ýaşaýyş çaýy boýunça 22 ýaşly goňşusynyň guman edilýänligi ma'lum edilýär. Şeýle resmi maglumatda guman edilýäniň tutsak astyna alynanlygy deriňew komitetiniň deriňewçisiniň ony tutsak astynda saklamakdan ibarat jezanyň berilmegi ugrunda iş geçirjekdigi habar berilýär. Häzirki wagtda şol bolan wakanyň ähli jekmejeklerini anyklamak boýunça zerur deriňew işleri geçirilýär, sud ekspertizalar bellendi, deriňew dowam etdirilýär diýilip Ortiýetiň Ulýanowsk regiony boýunça deriňew komitetiniň resmi maglumatynda aýdylýar. Adatlyk radiosu bu wakada adam öldürmekde guman edilýäniň we onuň pidatynyň raýatlygyny Ortiýetiň Içeri işler ministrliginiň Ulýanowsk regiony boýunça edarasyndan anyklap bilmedi. Bu edaranyň resmi web saýtynda 29 dekabrda bir adamyň öldürilmegi bilen bagly wakanyň bolanlygy tasdiklanýar, emma jekmejekler berilmeýär.